Bismillahirrahmanirrahim. Şu hepdäniň gürrüňiniň mowzusy Ynsan biduni muhabbet, biduni yşk alaga ýaşap bilmeýär. Ýaşaýyş biduni yşk alaga bimana, manasy ýok. Bi ýaşaýşyň däni, kynçylyklary adamyň bir zada yşky bolansoň, höwäsi bolansoň kynçylyklar aňsatlanýar. Her kim bir zada irtibaty bar. Her kim bir zada bir hoşlugy bar. Şo hoşlugyna ýaşap ýaşy kynçylyklary geçirýär. Ýöne eý musulman dogan, näme zada yşkymyz bar, biziň dostlugymyz näme bilen? Şu dünýäde ýaşap ýas, Şu dünýäniň agyr-agyr ýüklerini ýeňil edýän, kynçylyklaryny aňsat edýän bir yşkymyz bar, zowgumyz bar, nämäge? Her kim bir zada yşky bar. Her kim bir zady söýüp, şo bilen-de gaty däne ulakan fikri, zehni şoň üstünde aýlanýar. Bir toparla, meselem, jawan oglanlaryň arasynda bir öýe yşky bar. Jaý başlapdyr. Tamamy fikri, zihni şu öýüň üstünde. Heý, ol okan nagşa belende başlapdyr. Näme tapsa şoňa harç etmeli. Bu gadar-ha pul beripdir oň muhendisi üçin. Bu gadar-ha pul beripdir oň namasy üçin. Bu gadar-ha gijelerini gündiz edipdir şoň nagşasy üçin. Nä tüýsli bolsun, namasy näjüre bolsun, otaklary näjüre bolsun. Aslan yşky ba hany, öýe yşky ba. Tamamy kynçylyklarda geçirýär fakat şu öýüniň däni owadanlygyny, şu öýüň bernamasy, şu öýüň yşky şo bilen zindigi ýaşaýyş edip gezipýär. Ýaşaýşy şo bilen geçýär. Bir toparla jawan oglanlaryň arasynda Yşky be maşynma. Tamam arzuwsy islegi bir gowy maşyna ýetse. Bir maşyna ýetenden soňram-da näme tapsa şoňa harç etmeli. Maşynyň nä forum harç etmeli bolsa içine daşyna harç etmeli. Hemişe şony arassa saklamaly, temiz saklamaly. Asyl uly gaýgysy şo maşynda ýa motor ýa bir toparyň däni heý bir yşky ýaşaýşynda bir ata. Şaýat ogul-gyzynyň däni harjyna ýetişip bilmeýän bolsun, ogul-gyzynyň iýmejek zatlaryny, iýdirmeýän zadyny Öz atyna iýdirýär. Bir gadar gowy görýär. Gije-ha gündiz şoň yşky bilen ýaşap ýör. Bir toparla bir on-on bäş däne kepderi bar, şoň yşky bilen. A sen ýaşaýşy şo bilen, bir gadar-ha ärjeşi bar ola öz ýanynda. Bir toparla öz ýüzi-gözüniň yşky bilen ýaşaýyş edip ýa. Owadan ýüzi bar, owadan katdy bar, heýkeli bar. Şaýat bir bazara gitjek bolsa etijigi ýarym sagat aýnaň öňünde durmaly bolsun. Bugady has semleri ýüzlerine çalma bilen. Yşky bir ýüzüne bar. Ýüzi bilen ýaşap ýa. Fakat şo owadanlygy bilen, şoňa keýp edip, şoňa bilen yşky bilen ýaşap ýa. Bir toparla öz hanabadasynyň yşky bilen, öz zenanasy, öz adamsy. Bular halal ýol, ýene-de bolsa gowy. Hudaý saklasyn, bir haram yşkly zenany merdanyň arasynda bolýar. Hulasa, her kim bir zadyň üstünde yşky bar, muhabbeti bar, alakasy bar. Şo bilen ýaşaýşyna däni taam berip, tagam berýär. Emma eý musulman doganlar, hemme yşyklaryň, hemme muhabbetleriň reisi, başlygy baýat ýegana Allaň muhabbeti bolmaly musulman adamyň ýüreginde. we ýegana Allaga muhabbet edýän Awliýaullalaryň muhabbeti baýat ynsanyň ýüreginde bolmaly. We her bir amallary-ki Hudaý Tagalanyň muhabbetine ynsany çekýär, ynsanyň kalbynda şoň muhabbeti baýat jaýlaşmaly. Onuň muhabbeti-de bolsun, eger günah bolmaýan bolsa, halal ýoldan bolýan bolsa, onuň muhabbetleri-de bolsun. Emma Olaň muhabbetlerinden ýokarda baýat ýegana Allaň muhabbeti bolmaly. A'maly salyhynyň dostlugy bolmaly. Awliýaullalaryň muhabbeti adamyň kalbynda bolmaly. Ki biziň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň-de hemişe dilegi şomyşdy. Hudaýa öz muhabbetiňi meň ýüregime guý we dostlaň muhabbetini meň ýüregime guý, We bir amallary ki saňa ýakyn edýä, şoň muhabbetinde meň ýüregime guý diýip hemişe Pygamberimiz doga edýänmişdir. We bizi däni bu dünýä o dünýäde hemişelik biziň dostumyz boljak, hemişelik yşk muhabbeti bilen aramyz gowy boljak, çyndan-da Hudaýyň we Hudaýa eltýän amallaryň yşky bizi däni hemişelik dost we hemişelik برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.